Türkmen tahkiyatynyň gadymlygyny, oňa salynan nagşylaryň gadymlygyndan görmek bolýar. Ören gadymlygy jedelsiz bolan türkmen halysynyň tahkiyalarymyz bilen köküniň birdigine göz getirmek kynýar. Mysal üçin, edil hallardaky ýaly tahkiyalaryň ýerligi bir gyzyl reňkdedir. Şeýlekem halynyň esasy bedelşinde merkez bolup durýan göl dörde bölünýär. Üçüncüden, halda da, tahyada da gulýaýdy nagşyna ulorun berilýär. Nagşa many bermek, görülgüsiniň edil haldaky ýaly tahyada da bolmagy, olaryň bir döwürde bir millet tarapyndan döredilenligine şaýatlyk edýär.